Türkmen desantçylary Garasyzlyk bayramyndan öň Hindi goşunlaryndan tälim alýar. India Today nesriniň 5 martdaky maglumatyna görä, Hindistanyň goşuny Türkmenistanyň ýöri tögüýüşlerine tälim berýär. 4 martda Himachal Pradesh ştatynyň Nahan şäherinde Hindi goşuny bilen bilelikde başlanan söwüş türgünleşiginiň video ýazgysy Twitter'de hem paýlaşyldy. Habarda aýdylmagyna görä, Hindi goşunlary olary ýöri kurslaryň başlangyjy hökmünde paraşut bilen Combat Free Fall, ýagny erkin söwüş wöküşleri boýunça tälim bererler. Combat Free Fall paraşut ulgamy paraşutçylary 30.000 fut beýiklikden bökmek, 30 kilometr aralygy planlaşdyryp islenýän nişana gonmak üçin umumy çözgütleri hödürleýär. Bu ulgam ýokary welentlikdäki ýokary açyklyk we ýokary welentlikdäki pes açyklyk rejimlerine ulanylýar diýip habarda bellenilýär. Bu tälimler Türkmenistanyň ýöri tögüýüşleriniň haýysy boýunça berilýär. Hindistanyň Gorunmak ministrliginiň beýanatyna aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň ýöri tögüýüşleri Hindi goşunyna tälim bermekleri baradaky haýyş bilen ýüz tutdy. Tälim okuwynyň jekmejeklikleri Twitter'de paýlaşylyp, bu türgünleşik Hindi goşun tarapyndan dostluk baglanyşyklarynyň guruluşy diýilip atlandyryldy. Hindistanyň we Türkmenistanyň olan 16 desantçydan ibaret topar mundan öň fevral aýynyň başynda Himachal Pradesh ştatynyň Nahan şäherinde Hindi goşunynyň ýöri tögüýüşleriniň taýýarlanylýan mektebine asmanyň ýokmagyň birinji tapgyr boýunça tälim aldy. Berilýän maglumatlardan çen tutulsa, bu türgünleşik Türkmenistanyň garasyzlygynyň 30 ýyllygyna görülýän taýýarlyk bilen bagly bolup, Hindistanyň ýöri tögüýüşleriniň agdalarynyň Aşgabatda uruljak howa tomoşalaryna gatnaşjakdygyny aňladýar. Hindi goşunynyň ýöri tögüýüşleriniň topary bilelikdäki okuw türgünleşikleriniň çägine awgust aýyna Aşgabat şäherine baryp görür diýip habarda aýdylýar. Şeýle-de soňalaryň 27 sentýabrda Türkmenistanyň garasyzlygynyň 30 ýyllyk dawralaryna bagyşlanyp geçiriljek howa uçuş tomoşalaryna gatnaşjakdygy bellenýär. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi 2015-nji ýylda 2 ýyllykdan soň Türkmenistana gelen ilkinji Hindi lideri boldy. İki tarap gorunmak hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Şeýle-de habarda Türkmenistanyň şol wagtky gorunmak ministri Ýaýlymberdiýewiň 2018-nji ýylda New Delhi'de Hindi kärdeşi Manohar Parrikar bilen duşup ýokary we orta derejeli işgärleriň saparlary iki taraplaryň gorunmak we howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny güýçlendirmek meselleri barada maslahat edenine wellenýär. Bundan başga iki ýurt 2021-nji ýylyň ýanwaryny Daşary işler Geňeşiniň 4-nji tapgyryny geçirip, video şekilli ara gatnaşyk arkaly syýasy, ykdysady, söwda, gorunmak hyzmatdaşlyklaryny ara alyp maslahatlaşdy.